Assalamu alaykum warahmatullahi. Arasy waqti tarap yurdumyza täzelikler hem de habarlardan tanıştırýan Watan habarlar geçişinde başlaýar. Ilkiden geçişimiň gysgasy beýany bilen tanışmalyň. Demirgazyk Günorta ulug geçişinde boljak täze demir ýol magistralanyň gurulşygyna baglanýan kesgilenler. Turgmantaň Gowazlygy ministrligine täze täýärlendirilýän nowatdaky tapary gelip bolýar. Mary welaýatynyň Bogota raýony ýerleriň meýdanlaryna ýerleri gelecek ýyla taýýarlamagy ýetdiler. Indi bu beýlekler barada giňişden gurulmaýar. Bizim diýäli düň Turkmenistanyň intihara taryhynyň seniýalygyna ýene bir ajaýyp taryfa edildi. Ol tamamdan garyan etýän iň möhüm wakalarnyň biri boldy. Garsan welaýatynyň bereket ifragyna ýurdumyň ykdysady kuwatyny artdyrmaga etdiler. Ve ulug kommunikasiýalaryň halkara setiniň wajib ziminosyny öwrüjek täze äwür kurulşyma baýdaga berildi. Haýaty täze uzen gydylgaýa bereket getirip görgen demir ýoluny şeýle möhüm ähmiýet berýär. Bütün dünya belli bolýar, düň 2007-nji ýylyň beýtaraplyk aýynyň ilkinji güni bereketli oň gurulşygyna başlandy. Kurulş ýolunyň ilkinji reýislarynyň dawarly goýulşyna Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow, Iran we Gazakstanyň ýokary weliteli wekilleri ýurdum ýol başlary gatnaşdylar. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedow ilkinji ýylyň baharyna aýdan Demirgazyk Günorta ulug geçişini gurmak waýdagy başlandy. Bu tehranna Türkmenistanyň Iran we Gazakstanyň arasyndan üç taraplaryň taryhy alasy goýşetilmegi bilen durmuşy ötümlere ýol alan taşlama giň halkara seçilmesinden nakip boldy. Münödi geljekki ulug geçişiniň strategik ähmiýetliligini tutamasyr. Bu resmiýnama üç döwleti Russiýadan birleşdirip, şoňa garaplanýan ýurtlaryň ýetişine taýýarlygyna iň gysga ýol açýar. Taşlaman döwletleriniň we ykdysadyň maslahatçylygyny näme hormatly prezident Gurbanguly Berdimuhamedow täze demir ýolunyň Ýewropa we Aziýa ulug-ulugyny uçlaşdyrylýagyny aýat etmeli. Şeýle Türkmenistan kontinental ähmiýetli möhüm ulug merkezine ýurulýar. Bu bolsa ýurda üstazlar ýetişmalardan epesi ykdysady peýda getirir. Hem taraplaryň halkara hyzmatçylygyny mundan näme üstünmäge ýardym eder. Umumy uzunlygy 900 km boljak Polat ýolunyň iň uzun möýlegi 700 km bolýar Türkmenistanyň sınırlaýar. Täze demir ýol Silkim ýurtlarynyň Kargaýlaryň portlaryna ýetişýän aralygy 600 km gysgaldyr. Şeýle Xitay bilen Ýewropa arasyndaky transkontinental ulug geçişiniň möhüm möýlegi bolar. Şeýle täze kommunikasiýa ulugynyň döwredilmegi gadim döwlerden bäri döwletimiň üstünden geçen täze wagtda kedilýän beýik ýüksek ýolunyň ähmiýetine degdir. Täze uzen gydylgaýa bereket getirip bolgan demir ýoly 3-nji mündürlikde goňşy ýurtlar baglaşdyrar. Ulan her ýer üçin möhüm ähmiýetli bolar we real ykdysady ähmiýet we din hukuk hyzmatçylyk sebeplerini konstruktiv integrasiýa üçin mümkinçilik gösterir. Bular barada täze demir ýol ulgamynyň atostawrasyny taryhy waka gatnaşmak üçin bereket etrawyna owaty arkaly bilen Daşarowsyň ýyhmanlar, Türkmenistanyň ýyşaýan Daşarow ilhanlarynyň ýol başlary bilen habarçylarymyz ýol oruny gurulmuşy sonlaryny aýtdylar. Bismillahirrahmanirrahim. Beýik Allahyň ady bilen bu demir ýol Türkmenistanyň prezidentiniň tagallasy bilen üç döwleti birleşdirer, gelişdirer. Şu şekilde demir ýoluň taşlamasynyň amala asyrmagyna ýakynly Eýranyň Tehran şäherine üç ýurdun döwlet başçylarynyň gatnaşmagyna bol çekildi. Bu demir ýol geljekde üç ýurt üçin ören bähretli bolar. Bu gurulýan Polat ýol Türkmen we Eýran halklarynyň dostlugyny gatnaşyklaryna baýdalyk berjek kultury bolar. Men şu ajaýyp waka münasibetli Türkmenistanyň hormatly prezidentine şu taryhy waka, ýani täze demir ýolunyň çekilmegine berýän gollugy üçin minnetdarlyk bildirýän. Bugünkü wakany taryh günü atlanýar bolar. Täze demir ýolunyň gurulşygyna başlanmagyna baglanýan dagara Türkmenistanyň ýyşilerini taýýarlaýar. Bu demir ýol döwletler arasyndaky ören zerur ähmiýetli halkara magistral geçişi bolar. Türkmenistanyň döwlet başçylarynyň teklip eden taşlamasy täze kwasy ören ähmiýetli bilen tapawlanýar. Bugünkü gün Demirgazyk Günorta halkara geçişi hakykat ýerine amala asyryp başlandy. Şonuň üçin şu fursatda Türkmenistanyň hormatly prezidenti we Türkmenistanyň, Gazakstanyň şeýle Eýranyň halklaryny taryhy seni bilen gutlaýar. Bugün Türkmen lideriniň inisiýatywa bilen çogurulýan halkara geçişi ýurtlaryň dostlugyny gatnaşyklaryny hemmerkiler.
Bu durumda getirilen kaçlama dine bir goz soğanlığı değil, eğitim Türkmen, Kazak, İran, Rusya yaldıqların iqtisadi üyüşüne hem oňun tesir eder. Bilermenlerin ve bilermenlerin aytmağına göre bu polit yolundan geçilecek ürün ve haritlerin narxları hem ikisi derecede arzanlar. Bizim öz mavasımıza Kazakstan Respublikamını, şu demir yolun kuruluşunu öz vasına başlayıp bildinin mühlüsü Türkmen demir yoluna çekmişler. Sözünün ahırına şu tarihi vaka katmasızları tüy mutlayan Türkmen demir yolcularına oldu bu hukuda üstünlüğü vardı ve diyen. Мы направляемся на запад Туркменистана. Birer Türkmenistan'ın vurmasına var ya, Terni Türkmenistan'ın siyasi iktisadi durmasında vahid maksatlarına katmasına Kendi ölçüyerde siyade demir yolun ulu taslaması sayarlandı. Bu norsu demir galık polit yoldur. Ol İran'ı, Türkmenistan'ı ve Kazakistan'ı birleştirecek polit yol olur. Bu üç devleti birleştirecek demir yolun yaknesi, şehirdeki yurtları hem iktisadi yakıt getiriciliği bilen siyasetten yer. İlyan belli ölçüleri bereke siyaseti, çeyrek edecek halkara demir yolunun hiyerkesi olur. Biz bunu Türkmenistan'ın kartlarını emzin ettik. Bu doğrudanın vazif tasama olup, üç yurdun iktisadi üçünü öncüyle tehir eder. Men şukurdatı şu tarihi vakayla hem Türkmenistanların mübarekleyen. Yine şunun mesleğinden eğitim bilim Sügülü şehirimiz olan Türkmenbaşı şehirine getirilen Abada milleti yakıtçılıklı olanın tanıştırış davasıyla kutlayarım. Bu doğrudan vazif yakmetli vaka olup, çünkü Hazar denizinin Türkmen kenarı Oğuz'un ve İkabok'taydan arasında dolu olan siyasatçılık doğrudur. Elbette bu yerde din çalışmakta o değerli ve asırlar, mihmanhane toplumları olur. O şehir dünyanın ehsan siyasatçılarının dilim yerlerinde olur. Bizi koza bilen şu acayip yerlerde din çalışmak ümit ediyor. Sözümün ahırına Türkmenistan'ın yetiştirilen bir taraflık bayramçılık olan Türkmenistan'ın prezidentini ve onun mihmanhayır Türkmen halkını tüy sürüklüğünü ekleyen. Bu demir yolun umuman maksatları hakkında zaten getirecek peygamber hakkında kısaatlar ayıp olar. Alaysa da güçleri taşımakta, yol açıları taşımakta bizim yurtumuz için bu demir yol gören ulu ehemmiyeti iyidir. Hazır büyüsünü ziyarete Türkmenistan ile İran'ın arasından Karas Maşak demir yolunun üstünden yurttaşarlar. Hem de hazır yönetici karımızın hiyazeti olacak demir yol har baylağına hem de beyleki yurtlara yurtların başarısını has arttırmak için ölen ulu ehemmiyeti olarak doğru önemli. Demir yolun kurulması ile yılla şu demir yolun üstünden 5-6 milyona sonra çenli yük taşınmağına mümkünçülük verer. Demir yolun umumi uzunluğu 850 kilometreden qoğrak, sonun 130 kilometre Kazakistan'ın teritoriyasına, 80 kilometre İran'ın teritoriyasına, kalan bölüğü de Türkmenistan'ın teritoriyasına yerleşendir.